Salam çagalar! Diýip, 31-nji dekabr güni gapyňyzdan Aýaz baba girip gelse nähili gowy. Elbetde, çagalary hakyky Aýaz babaň bardygyna ynandyrmak gaty kyn, ýöne olary Täze ýyl agşamynda begendirmek örän aňsat. Munuň üçin siz biziň 63 63 30 15 belgimize jaň edip ýa-da imoda biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biz siziň ýollan sowgatlaryňyzy hemişekilerimiz ýaly siziň perzentleriňize, siziň ýakynlaryňyza gowşurýas we şol bagtly pursatlary öz YouTube kanalymyza ýerleşdirip, siziň hemmäňiz bilen paýlaşýas. Siziň çagajyklaryňyza edil olaryň özi ýaly datlyja tortlary, dürli süýjülikleri, baýramçylyk sowgatlaryny ýollamak isleseňiz, biziň bilen habarlaşyň. Goý 2022-nji ýyl siziň üçin geljek ýyllaryň iň erbedi, geçen ýyllaryň bolsa iň gowusy bolsun! Aýaz babaly uzakdaky ýakynym bütin ýylyň dowamynda diňe ýekeje agşam, 31-nji dekabrdan birinji ýanwara geçilýän gije siziň hyzmatyňyzda bolar. Ana, şol agşamdaky biziň wagtymyzy öz araňyzda paýlaşmak üçin howlugyň. Il içinde Täze ýyly nähili şadyýan garşy alsaň, bütin ýyly şeýle geçirýärmişiň diýen gürrüň bar. Şoň üçinem biz Täze ýyly siziň bilen bile garşy almaga taýýar. Onda näme, 31-nji dekabrda, Täze ýyl agşamynda görüşýänçäk, hoş wagtyňyz!